Pasportuňyz bilen 2026-njy ýylda 48 ýurda wizasyz gidip bolýar. Elbetde bu video köpüňiziň öňüňizden çykandyr. Köpleň berýän soragy bolsa, olar haýsy ýurtlar? Mehribanlar. Egerde din jalmak isleýän bolsaňyz, ýöriti illeşilenmez üçin dünýäniň iň meşhur syýahatçylyk döwletleri bolan Gruziýa, Malaziýa, Maldiv adalary, Sri Lanka ýa-da Madagaskar ýaly ýurtlar siziň üçin wizasyzdyr ýa-da baran wagtyň almagy mümkinçilik we ýeňillik döredýär. Ýöne wizasyzdan bolsa siziň bilmeli bir näçe zatlaryňyz bar. Meselem her döwletiň öz talaplaryna görä size gerekli resmi namalar, meselem ýat ýaşlanlar ýa-da otel bron hökman ýanyňyzda bolsa bu ýatdan çykarma, gitmäkäňiz aladysylar. Egerde baran wagtyňyzda size şo resmi namalar dol däl bolsa, wizasyzdan bolsa siz şol döwlete salynmanan bilersiz. Iň dogry çykalgy bolsa bu işte tejribesi kän bolan kompaniýa, eşretli syýahata ýyz tutuň. Biz size gerek bolan ähli ritmi namalary, aviapeteklerden başlar, otel brony we tur gida çenli özümiz gurnap bereriz. Eşretli syýahat bilen rahat syýahat edin.